Assalamu alaikum hurmatly Rossiya Federatsiyasının paytagı Moskva şäherine gezip gören oglan gaýlarymyz. Ähliňizin görüşüňizi ýalap ýene de döwran video ulgamdan elbetde şu Jamses kafemizin himayatgarlygynyň bugun nähilligin bir şatlyk şowkun dawaraly günden biri bu ataş dostumyz şöyle owulju bolupdyr şuny Oğuzhanadan döwletli öý ojagyna ilkin sapar aýol dilep kabul etdik. Allah can ataşan şunyala oğulgydan köp bolun, geldiğine ýaşyňyzda bolun. Allah can şularyň ýene toýlaryna tebäp bilen gatnaşyp oturmak bize de meser etsin. Purchase your tracks today. ilkinji.com Purchase your tracks today. Edince arzularma fasıl olay ene bugün bağıttan yana gözlerime yanıp durla Purchase illi your oğlum tracks today. Edince arzularma fasıl olay ene bugün bağıttan yana gözlerime yanıp durla illi oğlum bağıt donla gel oğlum güneyi saca gül oğlum sensiz dünya tüm oğlum yaltalansın gül oğlum bağıt donla gel oğlum güneyi saca gül oğlum sensiz dünya tüm oğlum yaltalansın gül Purchase oğlum your tracks today. Purchase your tracks today. Can oğlum, damarda gan oğlum, öýmüze gel, bolaymaza han oğlum. Bizim durmuşumuzda şatlyga gar oğlum, geleriňe garaşýas, gözlerimiz dar oğlum. Ejeňe kakaňa, wepaly bol oğlum diňe, geleňde buşlar, begeni diýlere. Boş ýigit bol, bol edilmeýän ýaly, öýmüziň her şewi, arkamda dağ ýaly. Gamly günüň bolmasyn şatynda toýly bol, istat unutulma, bardatda şogly bol. Janymda neý berip saňa oglum janymda, güllerem açylýa, mähirli ýüzüň gülenle. Kakam janyp çyksaň, işten gelemde başga näme isläýin men, bu dünýeden ýene-de. Bağıt